Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Haberimizin 2024 yılın 25 yanvarına sanına. Türk ilçisi Türkmen TV gavının günvatar haberine iyi vermeyine umut bildirýär. İtalya Türkmenistan'a yuqori tevlikli demir yol ulgamını döretmeye gızıklanma bildirýär. Hindistan'ın Tanftapar Aşgabat'ta çıkış edýär. Dünyanın en gadimi kuboğunun finali Chelsea Liverpool ýaly haberler size getirýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa haberlerimiz bilen has giňişden tanış bolalım. Türk ilçisi Türkmen TV gavının günvatar haberine iyi verilmegine umut bildirýär. Türkiye Respublikasynyň Türkmenistan'daki adatdan daşary we dowluk ihtiyarly ilçisi Ahmet Demirok yerli we daşary ýurtly habarçylar bilen geçiren metbuat duşşugyna ulug ulgamyndaky hyzmatdaşlygyň hususan merkezi geçirge taslamasy boýunça Azerbaýjanyň gatnaşmagyna hyzmatdaşlygyň ösdürilýändigini bellädi. Türkiye Respublikasynyň TV gaz we ýanyç energetika ulgamyndaky hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berilýändigini belläp, Türkiýanyň Hazar Sewitiniň energiýa çeşmeleriniň Trans-Anadolu gaz geçirji arkaly Ýewropa iýerilmegine mümkinçilik döredilýändigini aýtdy. Türkmenistan diňe bir TV gaz we FM döredýän elektrik energetika infrastrukturalary bilen elektrik energetika eksportyna hem möhüm orny eýelýär. Türkmen TV gavynyň we elektrik energiýasynyň ýakyn wagtda günwatar haberini iyi berilip başlamagyna umut bildirýär diýip bellädi. Türkiýanyň elçisi iki ýurdun arasyndaky medeni gatnaşyklara möhüm ähmiýet berilýändigini belläp, Türkmenistanda türk kinolaryna we seriallaryna bolan gyzyklanmanyň ýokarydygyny görmegiň bu ýfandyrjy wakadygyny aýtdy. İlçi gelecekde bu uğurda bilelikdäki taslamalaryň durmuşa geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilejekdigini belläp, Türkmenistan'da 2024 ýylyň Mahtumaly Praga ýyly eglan edilmegi bilen köp sanly çäreleriň geçirilmeginiň göbeňine tutulýandygyny bellädi. Bu uğurdaky çäreler Türk tarapynyň işçen gatnaşma uğruna tagala edilejekdigini aýtdy. Türk ilçi änebiň 2024 ýylda Türkiýe dünýäniň medeni paýtagty eglan edilmeginiň hem öz borçlulygyny belläp, bu uğurdaky çärelere gatnaşmagy we gollaw bermäge taýýardyklaryny bellädi. İtalya Türkmenistan'da yuqori tevlikli demir yol ulgamyny döretmege gyzyklanma bildirýär. Italiýanyň infrastruktura we ulag ministriniň ornwasary Eduardo Rixi we Rifi kompaniýasynyň ýol başçysy we baş direktory bilen Türkmenistanyň Italiýadaky ilçisiniň arasyna duşuk geçirildi. Bu barada İtalyan neşri habar berýär. Duşukda ýurdun Ýewropa bilen Azerbaýjanyň çatyryna ýerleşýändigini gözeňine tutup Türkmenistanyň infrastruktura taslamalaryny taslamalaşdyrmakda we durmuşa geçirmekde iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri aralanyp maslahatlaşyldy. Hususan Türkmenistanda gurulmagy meýilleşdirýän ýokary tewlikli demir ýol ulgamyny döretmekde hyzmatdaşlygyň geljegi aralanyp maslahatlaşyldy. Ýol guruluşy, ýük taşımak we logistika maýa goýumlary boýunça hem pikir alşyldy. Taraplaryň özara duşuklary geçirmegi dowam etdirmek babatda ılalaşdylar. Hindistanyň Tanftapar Aşgabatda çıkış edýär. Hindistanyň Tanftapar Aşgabatda övüniň çıkışyny gurnar. Oňa Parajak teatre ýolbaşçylyk eder. Hindi fenogot ufatlarynyň çıkışı 26 ýanwarda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşküne geçirilýär. Hindi artistleri Demirgazy Hindistanyň meşhur Kathak tansy ýerine ýetirir. Bu tans görnüşi ýurdun milli tanslarynyň biridir. Häzirki döwürde hassa kämilleşdirilip uly meşhurlyga eýe boldy. Şeýlekem Hindi Tanftapary türkmen kardeşlerini ufatlyk sapara gurar. Şeýlekem 26 ýanwarda Mahtumul adynaky milli fazla drama teatrına hem görkezme çıkışlary bolar. Bu medeni çäreler Hindistanyň 26 ýanwarda bellep geçýän milli bayramçylygy Hindistanyň güni bayramçylygyna bagyşlananlar. Dünýäniň en gadimy kubogynyň finali Chelsea Liverpool. 1960-njy ýyldan beri geçirilip gelýän Angliýanyň ligasynyň kubogy ýarşyna finala çykan toparlar belli boldy. İlki bilen Chelsea topary finala çykmagy başardy. Düýün bolsa Liverpool bilen Fulham topary bu ýarşyň finalyna çykmak üçin bäsleşdi. Jogap duşşugy 1-1 hasabyna tamamlandy. Liverpool toparynyň 11-nji minutda Luis Diaz tapawutlandy. Fulham toparynyň bolsa 77-nji minutda Ifa Diop hasaba deňedi. Bu iki toparyň arasyndaky ilkinji duşukda Liverpool topary 2-1 hasabyna ýeňiş gazanypdy. Şeýlelikde finalda Liverpool bilen Chelsea duşar. Final duşugy 25 fevralda London şäherine Wembley stadionuna geçirilýär. Angliýanyň Liga kubogy ýarşy 1960-njy ýyldan beri geçirilýär.
Oňa ýurdun futbol çempionatynyň 4 ýokary ligasynyň toparlary gatnaşýar. Ýeňiji bolan topar geljek mövsümde konferensiýa ligasy ýarşyna gatnaşmak hukugy alýar. Bu kubok iň köp gazanan Liverpool topary bolup, onuň gazanan kuboklarynyň sany 9-a deňdir. Chelsea topary bu kubogy 5 gezek gazanyp, soňky gezek 2015-nji ýylda ýeňiji bolupdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda feýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek, hoş, sag bolun.